Çynmy şu? 2014 15-de Awazadan halypa öz aýaly bilen gelýär diýýär-de. Onan gelýär poýuzda gelýärkäler onan o poýuzda bilen aýla Näme? Ýok. Näme boldy? Näme olam bardymy? Ýok, ýok. Hey sen gowdaşsana patrak aýda. Adam üýşüp barýaň-a. Çynmy şu? Ýöne prowodnik ýany bir oturyşa däldir. Prowodnikde bir ýer sorap durdy. Ýok, sen gyzyl dişiň gördi. Görkezme. Onuň ýaňky poýuzda gelýär, halypa öz maşgalasy bilen, onuň gelýär, onuň poýuzyň içinde bilen aýlanyp, buratynajyk fitçi somsa satýarlar bar-a. Indi şolar somsa satyp, indi ony o gyzarbatdan geçenden soň-da ýaňky ýaňky daýza, aý altmyşdan geçen daýza-da ýatyr-da indi, ýöne nämäň ugruna ýatyr. Koridorda ýatyr. Onuň halypa-da halypa-da indi gyşaryp, halypa-da ýatyr. Öz ýerinde ýöne. Onuň gelneje-de ýatyp bilmän otyr eken, ony ýaňky daýzany görýär. Ony görýär-de oturan ýerine. Utanmaýamka. Özem ulakan eli diýýär. Halypa näme boldy diýýär. Oňa seret ulakan eli aýagynyň kirini görýär diýýär halypa-da. Ana. A, kirmi o? Men äzime bu ne kowuşýar diýip halypa diýýär. Labzy gowy. Etarsyň. Artist abi. Da, tapýaň. Krasavçik, udачи тебе. Bu toýa geldik balajygym. Janyň sag bolsun. Ýekeje halypa bir zaman. Biri diýýär şuny wagty bilen öýlenmän, öýlenmän ýaşy bir çene barypdyr diýýär-de. Onuň ýa neme ýaşulular aýtdyr, eý diýipdir, eý keýwany kempir diýipdir, eý şuny bir öýereýli-ow, ýaşam bir çene baryp diýipdir-de. Aý bolýa, bolýa öýereýli sygyrjygy bar eken, ony satypdyr, eýdipdir, beýdipdir, öýdäki pul-jallary ýygnap, üýşürip ýaňky oglany öýeripdirler-de. Öýlenipdir, ertesi gün irden diýýär, toý günüň ertesi, hawa, geçip barýar diýýär, dä, neme, kakasy bilen ejesi ene-ataň üstünden geçip gitmeli diýýär, kuhnýada. Geçip barýarka dädesiniň ýüzüne seredip, Üssiniň mur diýýär diýýär. Hawa, estagfurallah, eý, jan dogan diýipdir, kempir muny öýertip-de gaýta däldiredadyk muny diýipdir. Ony ertesi gün ýene diýýär, irden geçip barýar diýýär, şu ýaşulularyň üstünden geçip barýarka dädesiniň ýüzüne Üssiniň mur diýýär diýýär. Kim ogly bu? Hawa. Üçünji gün ýene şo diýýär, Üssiniň mur diýjek bol. E, dur däde, näme diýýäň-aý diýýär. Ýeke özüň hezil edip ýören ekeniň-a diýip. Bir çagajyk diýýär, bir çagajyk diýýär. Eje men ulalymda bäş heleý aljak diýýär. O-da toba diýýär, ol men musulmançylykda gelişýän zat, men bäş sany heleý. O bäş heleý alyp näme etjek diýýär. Aý eje biri nahara seretsin, biri uborka seretsin, biri sen seretsin, biri malyny seretsin, birem işlesin diýýär. Wah, oglum, ondan bäş heleý alyp diýýär, olaň haýsynyň ýanynda ýatjak diýýär. Hiçisiniň ýanynda ýatjak eje, seň ýanynda ýatjak diýýär. Allah razy bolsun oglum, Allah razy bolsun. Ene biziň diýen oglumyz. Şeýdip ejeňi ýatdan çykarma oglum. Allah razy bolsun diýýär. Ýöne onda-da olaň ýanynda biri ýatmaly bolar, olaň ýanynda kim ýatsyn ol? Eje şolaň ýanynda kim ýatsa şöýtsin, şolaň ýanynda kakam ýataýsyn diýýär. Kakasam aňyrdan. Allah razy bolsun. Allah razy bolsun. Hamdy gowy gowy. Bir bir obaly bir diýýär, şäherde bir gyz bilen tanşypdyr diýýärler. Gyz bilen tanşyp durany oba baryp, Aý, şäherde bir takoý gyz bilen tanşdym, neme eýle-beýle öwünýär diýýär-de. Onuň gapdalyndaky dos-oglanlaram aýtdyr, Jaň et-dä diýipdir-de. Bulam getir telefonyňy ber diýip, alyp jaň edýär diýýär-de. Alo, janym otyňmy? Obaly oglanlaryň ýanynda çişýär diýýär-de. Janym otyňmy, nirde diýipdir-de. O-da ýok, şuma imoda otyryn diýipdir-de, aňyrky gyz bar. Imoda otursaň otur, irräk öýe barawor diýýär. Gowsum gitdi pikirimden. Ýagşylygy ýatlamak däbin. Bolma rysada gowsum. Içinden kär aýakgabyň, senden saýlap bilse gördük ol. Teker ýerde geldiň gaýyp. Buza bassaň ýykdyň taýy. Ýagşylar dostuň saýyp, ýamanlar Ygyrly gün, wadaly gün, Duşman artyk göwünden, Sol ýakam ýaryň lebin, Ýagdyrdy gün. Köşe. Hasan köşe. Soňam bir gün saňa tarap, Nazar salsam halym harap, Seniň bilen söweş gurap geberipdir. Eýwaý köşe. Köşe. Hasan köşe. Köşe. Sag bol ýagşylygyňy etdiň, Geýen ýerimi alyp gitdiň, Pikirlenip oda atdym, Gyzaryp dogrup getir köwşüm. Eýwaý. Jan köşe. Jan köşe. Köşe. Ýerli köşe. Jan köşe. Köşe. Sag bol, sag bol, sag bol. Eý, senden razy bolam. Sütden halal uzalam. Tüsse bilen gögüň alyp cennet daýawtlat. Köşe. Jan köşe.